Geçen ovuqçuluk yıllarına bolşýaly diýarymyzyň ahhaly Daşowda Lewapo marwulatlaryna da şanly wakalary bilen watanymyzyň täze taryhyna ýerjek halkara parahatçylyk öňeşmek gelinidi. Agaltynyň bitkinligi we bereketli hasylyna garaşylýar. Şu günler paýta ýygyň mögsümine taýýarlanan şäklerini ülkemiziň sewitlerindäki wolayat owu hyzmat önümçilik birleşikleriniň etrap owu hyzmat kärhanlaryny paýta ýygy kampaniýalar awatlamak, mögsüme taýýarlamak hemde bejergi arassylyş işleri güýçli depkinlerde guramaçylykda dowam edýär. Häzirki döwürde paýta ýygyna işlediljek kampaniýalar hemde gowaçanyň ýapragyny düşürmekde ulanjak çeýnikalar ýene bir ýola gözden geçirilip mögsüme dogry taýýar edildi. Ýokary önürjülükli kämil çeýnikalaryň ygtybar edekmesiňden geçen tejribeli mehanizatorlary ynanylmagy barha golaýlaşýan mögsümiň üstünlükleri beslenjekde bardaky ynamy hasym berki diýär. Ýakyn günlerde badal galjak mögsümde awatlaýjylar toporlaryna uly bir baglanýar. Bu işde degişli hünärmenleriň gymmatly maslahatlary mögsüme taýýarlyk işleriniň hil derejesinde oňuň täsirini ýetirýär. Jogapkärli mögsüme taýýarlygyň barşyny paýtaçy baba deýhanlaryň ýer eýeleriniň kimde degişli owakyjylyk tüdümleriň bilelikdäki tagalasy, faazlaşykly alınıp barlayan işler öňde duran gyzygalaňly mögsümiň gysga wagtda bökdünsiz we ýokary derejede üstünlükli geçirilmegine ýardam berer.